Assalamu alaykum, hürmetlik anlıqçılar. Bugün Kamal Hisamidinov'ның Momamның şifalıq doğruları degan kitabını oqishni davamlaştırırız. Bugünkü tema tepke. Tepke. Bir kuni öýge şundaqly kirip kelabassam, momam Meryemxan uzun köňlükiniň etkini bir qolu bilen kötürgen halda ağzıdan şölgi eqip öpkisini basalmay yığlawatgan 5-6 ýaşlyk balany bosugugy ýatgyzyp boýnuny dessäwitipdi. Bu işni görüp közlerim çanykydan çykyp ketäý dedi. Birak momamnyň çyraýy we közlerinden hiç kandak gayri ifade görülmeýdi. Yeşi 40'ı uluşup kalgan ayal momamga keyni-keyniden rahmet etdi. Örük kıkığımı qaramay jığlawatkan balasını yetelep çıkıp ketdi. Munu bir kızı xotun eken. Balasının boynunu öňüp ketken mäsisinin tapını bilen bessigen momayga kaynamay, üstü-üstüge rahmet yağdırıp çıkıp ketişi meni texim eyran kaldırdı. Şoňa ularning qarasy ýütkenden keyin momamdy. Moma, bayqı bala siz şunça bala destigidek nemi günah qıpdy? Dep soradım. Momam meyqidi külüp qarady ve adeti boýunça mehribanlyk bilen beşimni sılap durup, "Biçara bala tepki bolup qapdy" dedi. "Tepki degen nime?" "Bayqymadyňmy boýnudyky şyhny? Bäzi balalarning boýnunyň oň ýaky sol tarapy ana şundaq işip ketidi" dedi momam sözün dawamlaşdyryp. "Bäzi balalarning boýnunyň her iki tarapy taky qulağıgacha işip ketidi. Uny baya özüň kördüň. Mundaq keselni faqat muşundaq erim arqylykla saqaytkıla bolady. Bolmaganda kesel uzurap, küçüýüp ketidi." Yıllar ötüýberdi. Awal ata, andyn bowu bolduk. Tepki ağırqıga uçurgan hoşunlarının balalaryny gördük. Bu kesellik medisina ilmide sivinka yoki yuqumlyk paraty dep atyldy. Bu kesellikke duçar bolgan balalar yeslide bolsa yeslige, mektepde okuwatgan bolsa mektepige äwätilmeýdi. Başga balalarga ýokuşynyň aldy elindi. Bu kesellik medisina ilmide kandak atylyşy, kandak çäklenişinden qat'i nazar Uyghur tibabetida o nihaýety addi usulda tez we ünümlik saqaytyldy. Onun jajysy tepiş. Yuqurda men rahmetli momam Meryemxanyň tepki bolgan 5-6 ýaşlar çağımsydyky balany kandak dawalaganlygyny dep ötdim. Keyinki ýyllarda bäzileriniň qat'i işengüsi kelmeýdigan muşu usul bilen heyli hoşunlarynyň balalaryny dawalap saqaytyp sawap tapgan edim. Bu usulni çoňlarga qollansy bolamdy. O wagtlarda men tehi işläp atatdym. Bir küni bölümge xadimlerimizden XX isimli kişi kirip geldi. "Kamal aka, sevinki degeni bilemsiz?" dedi o salam saatdan keyin. "Bilemen, neme boldy?" Bu kişinin öýüde tehi aýygy çykmagan bobak balasy we çoňly bolup kalgan 2 kızı bar edi. Men tehi şulardan biri agyryp kalgan okşaýdy dep oýlap edim. "Ayalym sevinki bilen öýde agyryp ýatydy. Doktorlar hiç kimge arlaşmaýsan we öýdünmi çykmaýsan dep qattyk tapylap ketipdi. Kandak kılıçny bilmeý beşimiz qytyp atydy." Men ta muşu güngeçe buning bilen faqat kiçik balalarla agyrydy dep ýürüpdimen. Emma bu agryk ýaş tanlamaydy eken. Esimli kişige momamdan körgen ve ögünüp algan, özüm şu günge kadar az tolu paýdalangan usulny sözläp berdim ve uny keçikdirmey qollanyşyny tapyladım. Ayalyňyň beşini bosugyga qoýup ýatgyzda bir putunga batinkaňy kiýgin ve Bismillahirrahmanirrahim dep ayalyňyň boýnudyky işşykka tapynyňy asta 3 qytym tekgüz. Bu usulny oda 3 gün qollan dedim. O günü cüme idi. Esimli kişi düşenbi günü saat 2'lerde yeni kirip geldi. "Kamal aka, boýragan doruňyz kaltys eken. Hazır ayalym telefon beripdi.
Ayollar heyran bolayotgan oqşaydı. Sizge rahmetini aytyapdydy. İşençim kamilki, xalq tibabatçiligidagi bu nihoyat oddiy, önümü yuqori usulni ko'pchilik bilmaydi. Bilgan anglaganlarning ko'pchiligi uningga ishonmaydi. Ba'zilar uni uda 3 o'g'il tuqqan ayol yoki 3 kizak tuqqan ayol qilish kerak deb fatvo chiqaradi ekan. Hammasi bekor gap. Meningcha, bu yerda ixlos kuchlikmikin. Agar gap rostla 3 o'g'ilga bog'liq bo'lsa, 3 qizning otasi ismli kishining oyog'i ayolga davo bo'lmas edi. Qandoq deysiz? Bugungi anglitishimiz mushu yergacha bo'lsin. Keyingi qitimliq anglitishimizda ko'rishayli. Salomat bo'ling.